Başga kitaplardan okyp bereýin. Ine El-Musamira, El-Musaýira, o şonuň haşiýesi Ibn Humam rahmetullahi aleýhiň ýazan zady. Ola-da şu behsiň üstünde gürrüň edipdirler. Näme diýipdirler? Ki şu täwiliň hakynda aýdypdyrlar ola-da. Ine lekem safeýe çehel şişinde getirýär. We iza hife alel amme. Her wagtky ki umum musulmandan gorkulsa, ademe fehmil istewa, iza lem yekun bi ma'nal istila illa bi ittisalin we nahwi min lawazimil jesmiye, we la yenfehu fe la ba'se bi serfi fehmi minel istila, fe innehu kad tebede itlakuhu we iradetuhu lugaten diýip, we-de bir wagtda awamyň hakynda gorkulsa, istewa alel arş, Allah arşyň üstünde diýipdi. Bu bir lawazimi jesmiýet, şonda umumy hak, umumy musulmanyň ukulyndan şeýle bir zatlar Allata mujesseme, teşbih bermek, bir zada meňzeş etmek dörejek bolsa diýipdir, onda irat ýok, şol manaýy istewadan istila bi manaýy galebe, mana istewa alel arş, Allah arşyň üstünde galebe edip, külli nizam hesini saklap dur diýip, şeýle bir mana umumy musulman düşüner ýalak bermeklikde hiç bir aýyp ýok diýipdir. Onsoňam Ibn aýtýar, Wa kad tuawwalul ýed wal isbu' wal bil kudra wal kahr wal ýemin fi kawlihi ta'ala al hajaru ýeminullahi fil ard ala teşrif wal ikram lima zekerna min serfi fehmil amme anil jesmiýe we huwa mumkinun en yurad we la yujzemu bi iradetihi hususan ala kawli ashabina diýipdir. Täwil edilýär, ol wagtyka şundan gorkulylsa. Ýöne täwilde-de set derse çyndan şu mana diýip näme diýilýär? Alynmaýar diýipdir musulman dogan. Ozam şu bir zat ike bar ahym biziň öz fukalarymyz zatlarymyz ýazypdyr. Ýani wede musulman dogan maksat şi ki iki tarapdada selef tefwiz edipdirler, halaf täwil edipdirler. Näme mebna bilen? Ki şo wagt bir zerureti bolupdyr. O selefde-de täwil eden bolupdyr. Olar men jaýyny okyp bererin. Şoň mebnasyna görä ikilerde bir akydada ýani näme akydada? Allah Tagalaň eli bar, gözi bar, gulagy bar, burny bar, gadamy bar, inýä, ýorgalaýa, falan etýä, beýle bir zat bula diýmäpdirler. Selef Allah bilýär näme mana barlygyny diýipdir. Halef täwil etdirler, näme? Şony syfata täwil etdirler. Ferzen we de fark edeýin. Ine lekem hadysda gelýär. Ve in atani yemşi ateytu harwalatan. Bende maňa garşy ýöri gaýtsa, men ýorgulap gaýtjak diýipdir. Selef näme diýipdir? Tefwiz. Biz mundan mana näme bilen biljek diýipdir. Halef diýipdir, şundan Allaň rahmaty diýipdir. Ýani bende maňa ýuwaşjak da gaýt bilen, meniň rahmatym şoňa ýörtük gaýdan ýalak gaýtjak diýipdir. Bu gaýry mukallidler näme diýýär? Bula diýýär ýok. Allah Taalanyň ýorgulamasy bar. Ve la keýfiýete lehu. Allaň özi bilýär Allaň ýorgalamaklygyň näjiredigini diýýär. O hadysda gelýär, Allah Taala diýipdir ki, ýa ben eý bendäm diýýär, men mezilledim, sen näme meň aýadatyma gelmediň diýýär. Hala selef hä munda mana näme biz biljekkä diýipdir. Halaf näme diýipdir, hä bir bendämiň mezillänini sen baryp sorasaň, güýä ki men mezillämde sen soran ýaly şu gadar erzişi bar diýip, şony täwil edipdirler. Bula näme diýýärler? Bula diýýärler Allah Taala mezilleýär. Öz zatyna laýyk diýerler. Şoňa meňzeş. Oçanyň nesallary kän muratlarda peş gelýär musulman dogan. Allanyň ýüzi bar, özüne laýyk diýipdirler. Allanyň eli bar, özüne laýyk diýipdirler. Allanyň kadamy bar, özüne laýyk diýip. Men şu gepi aýdyp durun sen hotba-hot kelländen bir sürü soraglary Allanyň zatynyň sypatyny hakynda döreýändir musulman doganym.